Bolýa, eger siz bir anamdar adamlara ýüzüňizi açmaly bolsaňyz, aw soňam şolaramy ýerinde turup biljek bolsa, esasanam şu taýda gurrun nur anlaý hakynda gidýärdi. Şoňa maglumat berip, olam edil mehek daşy sır saklap bilýän bir özüni görkezden bolsa şol urda, şol ýaly adamdygyny görkezip bilen bolsa da, bolýa, ýöne men bu adamdan soň 5 ýyl bäri sanap gelýän, bu adamyň näme okuýp bildigini. Şu adam toplap ýörkä, bir de adam toplaýar, adamlar gelin ýüzüňizi açyň, bir de ananyň diýip ýörkä, şu aktivistlere raýdaşlyk bildirip, şulaň tarapyndan çykyş edip gelýän, eýem bir bir oglany bir satýar. Ödem satýan adam gizlän ok. Ina şun kimdigini görüň adamlar. Şun Allah kamulunyanlar. Ina şul adam, ina şul oglan hakikaty şudur, ina hada suraty diýip, eýem mart aýynyň başynda şonu ýaly hereket edip otyr Nurim. Ödi. Bunam nämen görkezýär? Şo müň adam bolýar aýdal potensial ýagdaýda müňlerçe adam şoňa ýüzüni görkezipdir, şahsy maglumatyny beripdir, telefon adyn, familiýa adresini beripdir diýelmi? Bir adam, eýýäm şo ýöne koý bir adam bilen ödem biziň anamyza giren adam babatynda şunu ýaly hereket edýän bolsa, o müň adamy satmajakdygyna nirde garantiýa bar? Kim hakynda gurrun edýär? Kimi satdy bu? Baka diýip bir oglan bar. Men onu olany men ýem soňky adamdan 4 ýyl ýar sanak gelýän. Adam familiýasyny maňa berdi, menden bir adam eşitmedi şonu. Şoň şahsiýeti barada menden bir adam alan bolsa, maglumat alan bolsa aýtsyn. Menden bir adam eşitmedi. Emma Nuran Naif şoň adamy bilýän eken, baňa da aýdypdyr, görkezipdir ýüzünden suratyny.